dostluk. Käteler görünse dostlarım yolla. Astalyk görünür yakymı onno. Käteler salamım görüşmek onno. Keyfimdir çağlanar çatlygym onno. Sylagy salamy ýylgyran ýüzi. Ýylgyrşy ýatladyr şeýlekin ýazy. Dostlarym götermez gussadyr güýzi. Elmadam nurludur ýylgyran ýüzi. Her haçan düzlenir ýören durmuşum. Jogabyn tapaýyn diýer boluşum. Şahirlik joşgunum uçup gonuşum. Dostlarym halamy şudur bilişim. Ýagşylyk ýolludur ýatlamak gowy. Dostlaryň barlygyn bileniň dogry. Eşitseň hoş ýakar her haçan gowy. Durmuşyň ýolunda bolman owry. Aýşdyň aýdy ber, diňlener dostluk. Durmuşyň ýolunda durmasyn postluk. Meýletin ýaşagyn berdanlyk zorluk. Her haçan salamlar gitmesin dostluk.